malyna degmez. Baýlar bardyr, garyplara rehmeýlär. Bardyr baýlar, dünýä malyna degmez. Gözel bardyr, dünýä malyn harc etseň, bardyr gözel, iýen nanyna degmez. Dünýäde bahylyň ýüzüni görme, aş bilen anyňy alyşyp berme. Gul diýip ýigidiň aslyny sorma, hojasy bar belki, guluna degmez. Dünýä malyn berseň, eýesi satmaz. Şa istese, onuň dilegi bitmez. Bedew var, pul berseň, bahasy yetmez. Bardyr bedew, salan juluna degmez. Bedew gerek, äre, söwüşde serhoş. Ýat bilen barışsaň, bolar garynlaş. Ýagşy ogul, ýagşy aýal, gyz gardaş. Bu döwlet her kimiň eline degmez. Magtym guly, bu dünýäniň eşreti. İýmek, içmek, münmek, uçmak söhbeti. Bir neçeler müdam, kılar tağati. Niçäniň secde jay, alnına degmez.